Durmuşam köp zady öwretýän eken. Sapak berýän eken öz akymyndan. Göw asmany bezäp uçýan durnalar. Zelel görýän eken öz ganatyndan. Durmuşam köp zady öwretýän eken. Öwretýärde ýene aýlaýar çarhy. İçi gör iplükden dolu adamyň. Dost bilen düşmanyň deň eken narhy. Bar adamlar bagta yetip bilmeýär. Yanıp ýörler söýgüýüň sowuk közüne. Bagta özünden näl özgöden gözläp baglanyp ýör. Aşkyň çalan sadyna. Bu durmuşda gözläp tükensiz gülü, tükenli güllerden gaça durýarlar. Bir kimsede gözeliň bolmaýanyny, onu insan ogly soň bilýärler. Dünýä bir ummandyr, düýbi görünmez. Käte duru bolsa käte bulançyk. 5 günlük dünýäge gelensiň insan hiç kimede miras galmad ýalançy. Ýogyn tanap bolsa adamyň ömrü. Ýyllar geçdigiçe ýukalar gider. Madam bolup durmaz süýjü günleriň. Süýjüni dadanlar azynam dadar. İnsan arzularyň deňzine boýlap az wagtdan bolsa ýüzýärde gidýär. Wagt geçýär, ýene geçýär sagatlar. Biri dünýä inse, birisi gidýär. Aglamaly bolsaň, bu bir durmuşdyr. Aglan çagyň gülmek gadryn bilersiň. Ezizläp janyndan ey gören seni. Ýitiren soň inen gadryn bilersiň. Garan çagyň söýeninde hasaňa. 25 ýaşyňy ýada salarsyň. Emma gaýdyp gelmez ol juwanlygyň. Ýyza galan günleriňi ýatlarsyň. Bir zada ömrüni baglaýar insan. Lezzet alýanlar aýdymdan sazdan. Gyşyň ak garnyndan, säher çyýgyndan. Bilbil owazyndan, bahardan ýazdan. Söýmelem, köýmelem, ýüregiň berip ýöneçin söýgüler üçin köýmeli. İl içinde yalan zatlary dälle. Tirki saýdar dogry zat ýazmaly.